Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde Mary we Liwap ýylaýatlarynda polisiýanyň ýol gödökçiligi gullugy ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilişine gödökçiligi odol görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirdi. Bu waka ýurdun içeri işler ministriniň täzelenmeginiň we döwlet telewiziýasynda ýol hereketiniň düzgünlerini gödök bozandy aýdylýan onlarça ulug sürüjüsiniň görkezilmeginiň ýa gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy 7 aprelde polisiýa işgärleriniň paýtagtyň köçelerinde ýol hereketiniň kadalarynyň berjaý edilişine berk gödökçilik edendigini habar berýär. Ýöneliş ýolguny sürüjülerinde öz ulaglaryny ören seri taplylyk bilen sürendigini hem belleýär. Ýol hereketiniň düzgünlerini bozup ýokary tizlikde ulag süren raýatlaryň käbirine 15 güne çenli türme tutsaglygynyň gödöňünde tutulýandygy aýdylýar diýip Aşgabatly ulag eýeleriniň biri 8 aprelde anonimlik şertinde gurrun berdi. Mary vilayatynyň polisiýa işgärleri hem şäheriň dürli köçelerinde durup ulag sürüjülerine karşı geçirýän reýtlerini güýçlendirdiler. Marda käbir ulag sürüjülerine bir günde 5 tany pul jerimesi salyndy. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ulag sürüjüleriniň ençemesiniň sözlerine görä, polisiýa işgärleri düzgün bozmadyk sürüjüleri hem saklap, olary dürli bahanalar bilen günde bir näçe gezek jerime ýazýarlar. Dün meni polisiýa 5 gezek saklady. Meni saklan birinji polisiýa işgäri maňa derman gutu üçin, ikincisi tormaza basanyňyzda ýyzky çıraňyzyň biri işlänok diýip jerime ýazdy. Meni saklan 3-nji polisiýa işgäri ýyzky tüsse çıkaranda goşmaça enjamyň bardygyny aýdyp jerime ýazdy. Polisiýa tarapyndan 4-nji gezek saklananymda olar ýarym sagat bahana gözläp, iň soňunda ýangyn söndürjimiň wagtynyň geçenligini bahanalap jerime ýazdylar. Meni 5-nji gezek saklan polisiýa işgäri ulagmy ýokary tizlikde sürendigimi aýtdy. Diýip marly ulag sürüjüsi 8 aprelde beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz polisiýa işgärleriniň sürüjülere ýazýan bu jerimeler sebäpli häzirki wagt köp raýatyň öz awtologlaryny sürüp ýola çykmaga gorkýandygyny hem belleýär. 7 aprelde Liwap vilayatynda hem ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilişine gödökçilik odol görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirildi. Sebitdäki habarçymyzyň maglumatlaryna görä vilayatyň dolandyrış merkezi Türkmenawat şäherinde polisiýa işgärleri uly köçelerde we olaryň çatryklарynda durup düzgün bozan sürüjülere jerime ýazdylar. Şeýle-de şäheriň uly köçelerinde eli radarly polisiýa işgärleri hem köp boldy. Habarçymyz güýçlendirilen gödökçilikleriň Türkmenawatda ýol hereketiniň has asudalaşmagyna getirendigini belläp, sürüjüleriň ýol hereketiniň düzgünlerini dolu berjaý edip, has tertipli ulag sürendigini hem aýdýar. Şäheriň köçelerini birige syýlaşyk has güýçli boldy. Sürüjüler ulaglaryny keskitlenen tizlik boýunça sürdüler. Piýadalara ýoldan geçmek üçin ýol berildi. Diýip Liwaply sürüjü gurrun berdi. Habarçylarymyz bu gödökçilikleriň näçe wagt dowam etjekdigi barada açyçan maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Bu çäreler barada ýurdun içeri işler ministrliginiň resmi web saytynda hem hiç ýyly habar ýa maglumat berilmeýär. Ýöne bu waka Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň içeri işler ministrliginiň başlygyny täzelemeginiň we döwlet telewiziýasynda ýol hereketiniň düzgünlerini gözek bozandygy aýdylýan onlarça ulag sürüjüsiniň görkezilmeginiň ýa gabat geldi. 6 aprelde prezident Howpsuzlyk mejlisini geçirip, öňkü içeri işler ministri Öwüzdürdi Hoja Niýazowy wezipesinden boşadyp, onuň orduna Liwap vilayatynyň polisiýa müdirliginiň başlygy Muhammed Hydyrowy içeri işler ministri wezipesine belledi. TDH-nyň habaryna görä prezident öňkü ministriň işden kowulmagyny, onuň bu wezipede işlän döwründe goýberen kemçilikleri üçin alan bir käýinçleri we duýduruşlary bilen esaslandyrdy. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň dowamında beýleki howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagy ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýokary tizlikde ele salynan 30-dan gowrak sürüjiniň jogapkärçiligi çekilendigi aýdyldy. Bellesek Türkmenistanda içeri işler ministrliginiň ýolbaşçylary ýyl-ýyldan köplenç açyk aýdylmaýan kemçilikler sebäpli täzelenip durýar. Täze wezipe bellenen resmiýetiň öz ýolbaşçylyk edýän puwdagyna gödökçiligi bir bada güýçlendirýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Ýatlasak geçen ýylyň iýulynda has takygy öňkü içeri işler ministri Hoja Niýazow wezipe bellenenden soň Liwapyň Farap etrafyndaky hususy awtohyzmat kärhanalarynyň tas ählisi näwelli möhleti çenli ýapylypdy. Şonda yerli häkimetler bu çäräniň ýurdun täze içeri işler ministriniň buýrugy bilen amal edilýändigini we munyň esasynda gizlin hereket edýän teleketçileriň işini togtatmagyň gözüňünde tutulýandygyny aýdypdy. 2019-njy ýylda bolsa Çakyýewiň ministrlige bellenen döwri idara kärhanalara baryp barlyklary geçirýändigi habar berildi. Şeýle-de polisiýa işgärleriniň para almakdan çekinýändigi barada maglumatlar hem gelip gowşdy. Emma habarçylarymyz şondan soň para
poraxorlugyň ýene ozalkylar ýaly dowam ettirilendigini habar berdiler.